Men öň bir halymda fein fazladır çykyş etdim, şonuň üstüne bir goşmaşy aýtjakladym bar. 92-nji ýylda aprel aýlarynda men ormanbatar bolup işläp ýörke şuňa bir ýagdaý boldy. Maral taýapdan bir öz işgäri maşgala bilen şoňa azar berip urapdyr. Munyň azarlary gurnuňy munyň adamsyna Öwelmuratow ýetip özüniň agy tüpeň bilen gelip munyň oturan kabinetinde Halmuraty tüpeň çenep gyssanyny aý bir gyzyl gyýkyly edip bolan nur äpşeden aşyk bolup eýle urunup onda da Öwelmuratow ony atypdyr. Nuň aýagyna çähel degmän gepin geltesi namasyna deglen adam Öwelmuratow şonu atyp öldürdi mahzap edip gidipdir. Bunga da bolan zat ýok, bir 5 gün bolnitsada ýatdy, Kyllarbadyň merkezi bolnitsasy diýilerde barlar. Şonda ýatdy. Bana başlyk diýip meni çağırıp aý men özüm bejertmeden bolana, aý men şunu ýagdaýym diýip Moskwa diýip gitdi. Şo gidişine çağalaram onuň ýygynyň soň gitdiler. Ne şunu ýaly binamyz. Men bu arada soň ýokary sebeden o wagtlar ýokary sebet diýilirdi. Onuň mejlisine baryp men munyň mejlisden deputatlykdan aýrmalym ýen soraw çykganda meni çağırdylar. Näme boldy maňa diýip, seniň işgäriň sen aýt diýdiler. İş boýunçamy, ýa durmuşy boýunçamy, näme boýunça meni işden aýrmaly? Deputatlykdan öçürmeli. Onuň ýetimdim diňe moral tarapdan bozuklyk boýunça öçürmeli. Öwelmuratow diýen namasyna deglen üçin şonu atdy diýdi. Öwelmuratow boldy başga giren bolsa şoňa ýaly eder diýdi. Binamyz adam diýdi. Moral tarapdan bozuk adam. Şonuň üçin men deputatdan men çykyş etdim. Ýokary sebeden mejlisinde öňüne çykyş etdim 92-nji ýylyň iýun aýynda. Ne şuňa ýaly adam. Men bu arada aýtmasam bolan, men borjum şunu aýtmak.